Esselamu aleyküm, mehriban vatandaşlar. Yurdumuzda meşhur Kamil Bilim Okum Merkezinde bugün hormatly enatalar bilen bizim aydın geleceğimiz bolan yaşlar bilen söhbetleşip gurnalıydık. Bizim söhbetleşimizde bizim hormatly halifamız Türkmenistan'ın halk artisti Atagelli Gari Agdiyev. Atagelli bugün Kamil Bilim Okum Merkezine hoş geldiniz. Kamil Bilim Okum Merkezi'nin iş hakkında kıysaca size bir maglumat vereyim. Tamam. Dünya dilleri boyunca da ayrı predmetler oluyor, safhaklar boyunca da tuğlama yurdumuzda bir en öňde barjy okum merkezlerinin biri. Diňe bir okuwçylar der, talip ýaşlarym ya ýokary okuw jaýyna girjek bolýan dalaşgärlerim gelip şu ýerde bilimlerini, hünerlerini arttırıp gidiyorlar. Evet, tuğlama. Indi netip bolsa bir sizem näme bir halife hökmünde hemem bizim bahtiyarlık durumumuzun öz borçly wasfçy hökmünde mugolumlara, enatalara, ýaşlara bir özümizin arzuwlarymyz bardyr. Yerine ýetirip berjek, alham berjek aýdymlarymyz bardyr. Şolar diňlerlikde sebäbi bu ýyl näme Peýgam paýhat ummany magtumly Pragy ile diýip baglan edildi. Hemem bizim arkadaşlar kahraman ferdarımız yaşlar vatanın dayanıcıdır diye de yaşlar vatanın dayanıcıdır diyen pehminden ruhlanma yaş nesli dövrü bilim terbiye vermek uğruna ulu tagalla ediliyor. Evet, tuğlama. Terbiye en esas da çağırıktan olmalı, oradan ihlas olmalı, söýüp olmalı öz kärine söylem. Sol söýgüm seni ömrün ahirine sen sana peşkeş olmalı. Şol kärin seni eklemeli, saklamalı, awrayı kazanmalı. Şol sözümler gaty begelýän siz bilen duşanma, begelýän janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Haýsy bir kär saýlap alyp şonu bek tutsaň, şol kär seni alyp çykýar. Indi görýän ben öz ýolum, öz geçen ýolumy aýtyp bereýin. Aydym aýtmak diýen bir kän bir neme adam däl ýa-Allah. Ýa-ki talant bolsa, Allah tarapyn talantyň bolsa, bu zat zehini Allah berýär, Hudaý berýär. Ýöne şol berilen zehini doly ýerine ýetirmek üçin, eline almak üçin hökman okuw gerek. Alym gerek. Alym bilen bile bolmasa her bir kärin özüniň ilymy bar da, ýokary derejesi bar. Dünya derecesi var. Şoň üçin ol doly däl, ol ýa-ki çeper höwetçiň diprat bar da. Başlanyç bolýar. Şo başlanyça çyndyry diýerlerde şo başlanyç bilen gidýärler, ol uzaga giden ok sebäbi. Tebigi talant onu okuw bilen doldurmasaň ýarpy ýolda galýar sebäbi. Ýok, man okamaly, okuw gerek, alym gerek. Her bir kärde de şol. Men öz uğrumdan aýdyp berin. Men çağalykdan da 10 ýaşymdan bäri, 9-10 ýaşymdan aýdym buradym da mektep ýyllary. Tuğlama. Siz gördüm näçinji ýyl? Men 50-nji ýyl. 50-nji ýyl. 50-nji ýyl. 12 ýaşymdan başlap aýdym buradym. Ay owamyzda şo mandalin çalýardyk, gara deprek akordeon atçap şeýdip aýdym edilýärdi toýlarda. Şeýdimden biziň döwrümizde festivallar bolardy. Yani näme diýär, mektebiň içinde mektep festivallar bolýar. Ondan rayon festivaly diýerdiler. Rayon festivaldan geçerken o oblastda diýerdiler. Oblastdan gowursalarym da Aşgabatda getirip tane respublikan festivalyň laureaty bolup gidýärdi. Şu birinji parkdaky filharmoniýada üst açyk zal wagtda şo taýda. Şo taýda en soňky jemlenýärdi. Şo taýda da danym laureat diýip bir znaçok berýärdi. Men diýenim ýer döwrü adraýdan 67, 62, 65, 66, 67 döwürler ýyllarda men gören adamlar maşo taýda şo festiwala gatnaşyp şo döwürde ýa-ki anne berdi Attanow diýip bir ýaşuly waz, ol gatnaşýardy. Guljan Humedova diýip bir aýdymçy waz, ol gatnaşýardy. Başga da soň meşhur bolan aýdymçylar, sadanlar şo festiwala gatnaşýardy. Bir daha çağırakdy da.
Ana şu taydanım avray alıp tanim bütün Respublika adı dolup anı verdi. Hatta beyik aydımçı da, zor aydımçı da. Onun şeydi şol festivallara katnaşıp o da bana dediler sen gönsesin var eken, zihinin var eken, deyip tanim okumalı deyip dediler. Ona benim kayıttım ovamızdan. Ovamızdan kayıttım aşağıda geldim. Saatçılık uçuluşadan atar o da adından saatçılık uçuluşa geldim. Egzamene vardım on beni alın oklar. Be. Aydım aytıp verdim. Olin akası men mektebe 1 yıl öň barıptırın. 5 yaşımda barıptırın. Ama vokal bilen zanimasiya etme aydım ve sesin bilen zanimasiya etme üçin yok man 10-njy klas oturup 18 yaşdan soň başlamaly eken. Sebäbi çağa sesse gıyrısan ol ýalňyşlyk bolmagy mümkin ýa-da. Ama ömürlük neme galaydy. Hawa. Şol yaşlıktan ulu kemeliğe geçen döwür ekenne. Şeyden adam ay menim gaty erwet boldum şol wakaly bar arduwym aýdym aýtmakda. Odan şo döwürde uçuş şäminiň bir direktory bardy. Halyk Mameç dip. Adam Halyk Mameç şäh direktor medem turdu da geldi daýty. Adamlar dedi, şula ulanjy dedi men alýan dedi. Men dedi boynum alýan şeýle aýlansa men özüm boynum alýan ýöne alyň şunu aýdyma diýdi. Bakala. Şeyden girdim men, vakala girdim. Birinji ýylda Ulluhanken düşünmedim. İkinji ýylda eýem sesim işläpdänim neme açyk sesim ýoguna wurady. Çağalyk sesden ýokary erkeklik sesine geçýärdi. Şeyde okap başladım. Odan ikinci kurs sonra men ýa-da horo solist edip koydular garap. Onda munda konsert berip aýdym wurady. Şeydim ýa-da Halyk Mamedowyň kömegi bilen, şonuň ihlasy bilen so taýda okap ýörkä, işläp ýörkä. Akasa Nury Halmamedow mollum uçilşan mollum ekenne. Nury Halmamedow filenim so taýda bir gerek bir klasda oturup aşgabat taxynnaga aýdym ne urunyp oturduk bir çalýan şeýim bilen. Bolin ondan koridordan bir kelterek adam kapyny açdy da yapdy. Ondan ýa-da çalýan şeýim bir ermen aýaly. Olam aýtdy, Nury diýdi. Ýa-da çalýan şeýim gidip getirdi ýa-da nemäni. Ýa-da kapyny açyp giden adam, açyp ýapar. Olam вот тут мальчик dedi, поет Ашхабад ваши песни dedi. Послушайте, пожалуйста, dedi. Olam geldi, ay bir скромный adam, sesini çıkarmıyor, geldi. Oturdu, ondan o diyen ki, çalyan sen bilen aittik. Aittik, ondan Nury Halmamedow öyle yerinden turdu da aytdı. Cigim sen dedi, şulaydımı qataydasın gelýär diye. Men oda. Menem aýtdym, men şulaydymı aýtjak, men aýnanam aýdýan, ýene de aýdýan Aşgabatam aýtdy. Ondan şulaydymı dedi, men sen üçin ýazdym dedi. Ayna bilýän men üçin ýazmadygy bilýän da. Rewesden Hawa, menden öň medeniýet şahberdi we aýtdy. Ol Moskwadaky aýdymçylar aýtdy kan, adam aýtdy da Aşgabat hakyna. Aşgabat hakyna aýdym 1961-nji ýylda ýazypdyr. 61-nji ýylda ýazylan Leningrad şäherine şo taýda kompozitorlar orada incelýän ýeri bar da ýa Tvorskiy nemeli ýerde. Şo taýda Recep gidip şo taýda Recep diýen bir kompozitor bar. Olamda. Ola bir tans dip bir saz ýazypdy şo taýda. Nurum Aşgabat hakyna aýdym. İkisem bir gaty gowsalardan şu wagtda sen ýaňlanyp ýör. Ol tans edýärler, Recep'in şol ýa tansyny çalyp berip. Şol saz Nuryňam Aşgabaty. Şu Aşgabat hakyna aýdym maňa gaty Ulluhan bagyt getirdi, awra getirdi. Şol aýdym aýdyp bermesen de bolmaýar. Aýdyp berjek ha. Ondan şol aýdym biziň arkadagymyz 3-4 ýyl bir nodal Aşgabat hakyna aýdymlar dep şonu konkurs etdi. Şo konkursda da men Aşgabat hakyna aýdymmy Grand Prix dip tanem ýaşlyň öz eli bilen bir gow hafta ulaw berdi da. Hemmemiziň ýaşlygy. Hawa. Şeýip şu Aşgabat hakyna aýdym maňa Ulluhan awra getirdi. Ondan Nury Halmamedowyň dörüdüjülüğini gaty gowy berýän, Nury Halmamedow diýen adam gaty bir beýik adam,
simfoniyalar var, kinolar var. Hawa Milli Täsbiratova bagşylan Dutarın owazy diýip bir taly var. Hawa. Bu zatlar hemmeti Türkmenistanda şu wagt gaty bir meşhur boldy, hemmesi söýüp dinleýär ol zatlar. Ana şey, şu Nurhal Mehmet bilen uçuluşyan ikinci kursyna eýýäm ol şol salamlaşanymyzdan soň ol meni tapdyrmady. Şondan ta ömrüniň ahyryna çenni Nurhal Mehmet maňa ýa Gurbanadar evi bilen tanış etdi. Şey diýemdänim ol Nurun bir protowolca işleýän ýeri bar. Şoňa gidip täne bir näçe aýdymlar ýazyldy. Gurbanadar evi dem gelýärdi. Baba anan gelýärdi. Baba ananyň goňşusy da Olmazbyk raýonyny. Şey çok ayda gaty bir ütköşük gurrunlar bolýardy. Ol Yarly diýip bir dogasy bardy, hudojniklar gelýärdi. Hawa dirijorlar gelýärdi, sadandalar gelýärdi. Şu ayda oturup gaty gowy peýdaly gurrunlar men eşdiýärdim solar. Men özüm sesim çykarman dinleýärdim da solar. Şeyde men ha şun kuneçenni häzir men awrayalan aýdymlamy hemmesini Nurhal Mehmet bilen Gurbanadar Eviýewiň sözlerini ýazylan romanslar var, aýdymlar var, bir näçe eserler var da. Şol aýdymlar şu neçeni gelýär. Men oňa Moskwa iberdiler uçuşan oturamda. Moskwa gittim, o taýda okap ýör, oňa arasynda kanikule gelýärdi. Kanikule gelende gün Nuruň ýanyna gelýärdim. Nurum maňa näme diýdi? Jigim diýdi. Jigim niýe sen näme 5 ýyl okamaly Moskwada diýdi. Sen 5 ýyllap aýtjak aýdymmy diýe bir Gurbanadar bilen ýazyk diýdi. Menen pikir edýär 5 ýyllyk aýdym bolsa 5 ýyl aýdym diýip berendim. Soň serede oturdum 5 ýyllyk däl eken, ömrüň ötýän saat görmelädim eken. Nuruň eserleri şeýle de. Ana şey dip onuň Moskwa konservatoriýasyna girdim, o taýda okudum. Ana şey diýendim, geldim okutup, geldim bärde Aşgabatda Ýakymat Muladyň opera balet teatryna işledim. Ýa Şahenem Garyp operany aýtdym, Leyli Mejnun operada aýtdym. Başga da bir näçe operetteler aýtdym. Şondan soň ýene-de bir 2 ýyldan soň meni Medeniýet ministrligi, Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi Moskwa Bolşoy teatr diýilen teatrna 2 ýyllyk stajirovka berdiler. Gittim ona ýene-de öňemävi ýesekler boldum, ondan soň ýene 2 ýyllap gitdim. Men şagalamyň hemmeden Moskwada dowuldy. Moskwa 3 tane şagam, ama 3-de Moskwaň nemedi. Şey dip Aňarda 2 ýyl Bolşoy teatrda işledim. Beýik aýdymçylar bilen bile bir nemäge girip çykdyk. Hawa operalar aýtdyk. Elbetde maňa bir glavny roller beren oklarda, ýa-ni garasyna kiçirek roller berýär. Daýmy sahna gaty öwrençdim de. Oňa Bolşoy teatryň filiallik diýärdi. Kremlovskiy dвореци, Kremlde şol demedilýän ulug konsertler bolýan. Şo taýym Bolşoy teatryň filialy, o taýda da spektakllar aňarda da gidýärdi, Bolşoyda da gidýärdi. Oňa ýa sivil delligi diýdi, ýa şuňal opera demen Bolşoy teatr näme ýa Kremlovskiy gelip aýdýardym. Sivilski seriýalyny Traviata, ýene de Rigoletto şuňal operalarň partiýasyny şo taýda taýýarlap geldim, bäri Aşgabatda gelimde. O da gelibendänim öz teatrymyzda şol operalary aýtdym, ýerine ýetirdim. Ondan men netibeden 72 ýaşadym. 72 ýaşda aýdym aýdyp görünüm ýok. 72 ýaşda aýdym aýdyp görünüm ýok. Ýöne Hudaýa şükür menden şol öňkü okan alymlan häki diýenim de alym gerek diýdim men. Ýok, man alym gerek. Her bir käre alym gerek. Alymyň bolmasa 72 ýaşda aýdym aýdyp bolmaýar. Ol çepereýän bolup 72 ýaşda aýdym aýdyp onda da ol Ýewropa aýdymlaryny aýdyp. Yani tuğulama şu kahraman arkadamız Türkmen operasyna täzeden can berdi. İnşallah. Hawala. Ana her ýerde. Ýer ýyl 27-nji iýun Medeniýet sunudy işgärler Matub Pragyň şeýlet güni. Şol operaň täzeden can berilen gününe. Can ber. Hawala. Gaty gowdadyň, gaty beýikden. Opera bolmaly sebäbi dünýä bilen bir aýakdan gitmeli. Başka öten yurtlarda da opera var, bizde de bolmaly. Şoňa opera taýýarlyklar bolmaly, ýaşlary okutmaly, ýaşlary gerek bolsa iýermeli da şeýlerde iýer bir kylyk ýa-da stajirovka diýilýän ady. Ene şu wagt kämil bilimiň dinleýijileri fundament. Şolaram
halkara olimpiyadalarına gatnaşyp Ha ola. Ha ola. Senin diýişiňiz ýa şu dünýä derejedindäki mektepde Mektep. meselen şu wagt dürli döwletlere gidip çykyş etmeňiz ýa-da ýa-ni aýtdyňyz Russiýanyň şäherlerine çykyş edip ýa-ni şolaň mektebine alyp gelmeňiz. Türkmen operasynyň ösmegine ul goşap boldy da Fidyal Halipalamyň aramyzda bardygyny bize begenýär. Ay sağ ol. Ataylar. Elimle oturmaly etdik da bir diýjalyň oturup çöle çykyp oturulyň ot ýakyp diýip şuňlarrak Türk Natnazarow diýen men bir neme şairdim amma da. Bolýa etdik de bular eýen barpdyr barmaly çöle ot ýakyp oturupdyrlar. Bilen bir sebäp bilen baryp bilmedik. Baryp bilmedik. Ona inime makardynal ýa-da bir kino, indis kinoda ağlawaýar. Dost son ağlap aýdýar ekenler. Kemal Ataylar ya jaňa etdim ýa ödüm tanatjak adam. Dost narahat ýa-ni. Ha, şolaýdym hinglendim men düşünýän aýtmergen. Mereza sağ ol. Sağ olun janyňyz sağ bolsun. Mene gaty begenýän, gowanýan şular ýalaky yurdumyzy şular ýalaky taýýarlykdan bardygyna hawa şol çağırykdan başlanýanda haýty bir kär aljagam bolan şonuň edip tut başlamalylar. Şonuň edip başlamalylar. Haýty kär aljak bolan çyn bolmaly, iskirni bolmaly. Şonu ýokman soňuna ýetjek bolmalylar. Şeýtmeden zat ýok. Skripkany çaljak bolsaň 5 ýaşyndan başlaýarlar da mektebe. Yoxdan 7 ýaşdan 6 ýaşdan altdan başlasan bolýar şo kiçikli näçe kiçik bolsa şonça gogolýada çağalyr. O ýaş çağajyklaryň kelleri arasaja bolýar da şaltalýarlar da. Sizin göz çağalaňyzdan artyklaňyzdan ýol bolýar. Men 3 agtym okuýar. Ramaşa diýip bir bärde respublika derejesinde bir taýsir mektep bar. Nerede şäherdi. Şonda oğlumun gayri, gayrimin oğulları, men Hudaýa şükür, alt agtym bar. Altağım var. 3 tane çağınız var, oğul gayri? 2 oğul, bir gayri. Gayrimden bar. Gayrimin 2 oğlu okuýar, biri klarnet çalýar, biri violonçel çalýar. Uly maksat tutunup, onu gıcıcık ahlas veren çemelleşten ol bolonok. Bir gıcıcık bir zada maksat tutunup ulu ihlas bilen barmalar şoňa. Şo kär edinjek bolsa, sebäbi ihlasyn güýçlü bolmaly, şoňa bolan söýgüň güýçlü bolmaly, zähmedin güýçlü bolmaly, zähmet çekmeli. Hawa. Şeýtmeden zat ýok. Çyn bolmaly, hemmeden. Ene talaňyz näme kär edýärdi? Ya saat urundan hiç bilen men maşgalam kahama iyi rollü bir ova olun näbi? Ejemem 6 çağatı vardı, 6 çağın ulusu mendim de. Benim aýdym çağada bolsam aýdym kaham paýram ir gitdi de. Şeýdip ovada aýdym aşywada okuýçyk eje diýdim de. Näme boldy? Haýdy okudy. Aýdym aýtmagy çek diýdim. Eje me bolýar diýär, garnaşlamyň hemmeti maňa karşıkada. Bana herede kahazan yoktu. Sen eline pülal kağıtmen Allah diye. Kalhoda gitti. Aşağıda gitmede kalhoda gitti. Eklemeli sağaları. Yetimden. Şeydemde onda da ben ecemden Rutadat'tan kayıttım. Aşağıda kayıttım. Hudaýa şükür. Hemen narman var. Ecemin anamını öğüdödüm. Ecem paýaram kayıttı ya. Bir küçüllükte kayıttı. Köp yaşadı. Ecem kogu yaşadı. Ana şeyden de hanım gelini şu kule çelni innem näme benim öýdüm men diýär. Ulukana iyi. Ýaşladım da. Tuğulama. Hudaýa şükür. O geçti. Onu ene tanrady etmeli ýaşlar. Wala. Inne ol garnaşlama men wara görübilse haýal. O maňa garşy garnaşlama men öýüne çağır bildi. Haýal. Avtomobil alana. Ençe döwleti alana. Gidip bir ýerde diýenler. Ýa. Bak öyle şo maslahatyňyzy
Häzirki zaman aýdymçylarynyň käbirini hökman aýtmaly. Aytmaly. O mikrofon almaly gitdiýeli pilallymaly. Dogrymy? Awala Şol ýaşlara näme maslahatyňyz bar atayla? yaşlara görýärmi bärde zaman kıyın mesele bärde düzgün bolmaly. Düzgün bolmaly. Durmuş diýilýänler baskançak diýär. Birinji baskançaga basman, beşinji baskançaga böküp bolana wa şeýle. Ha, olar şoňa bökçük bolýar. Durmuşda hemme zat baskançakdan diýär. Şoň üçin men bir şu ýaňy siziň şu zat mektebiňe birinji baskançak. Ha, durmuşyň birinji baskançak. İkinci baskançak, üçüncü baskançak. Şey diýendim, ýokaryp gidibermeli Allah näsip etdi. Ol ihlasına, söýgüňe, zähmetiňe bagly da bu zat. Ha, şoň üçin tuwelime gaty begenýän, goňýan men Geyzaşım sizde okuyanlar beğeniyen. Ama başkası o matematikadan okuyan o bizim matematika hata verişimiz yerli adam başkası o. Ben kendi düşünüyorum o. Ay öyle mi? Kalkülyatorda sana oturmuyor ya? Ha yok. Başka sistemi başka. Oo. Benimki 2-4 olur diýýärdik de biz benimki başka. Mene käwri ýaşaýdymçylara 2 goşmak, 2 köpeltmek 4 näçe bolýarmy 16 diýip oturlar. Hava 2-5 bolýanyň habary ýok da bular. Hava ýata, bolan 5. Hava. Zanyňa sag bolsun. Gaty tuwelimi bilen ýurdumyz abadan gowy düzgünler başlady. Gowy imaratlar guruldy. Şäherleme giňedi. Umumyň aşgabat şäheriniň hem nemeli giňedi uly. Arkada prezidentimiz gaty Ulluhan işler edýär. Arkada Serdar prezidentimiz hem canlar sağ olsun, ömürleri uzak olsun. Dünya derecesine çıktı Türkmenler, indi dünya derecesine çıktı. Indi belki Hudaýjan Türkmen milletin ata-babada gaty bir Allah'ın bir syýlan milleti de Türkmenler. Aňyrsy gaty güýçli Türkmen milletin aňyrsy gaty güýçli. Hudaýjan uğruna bolsun, janyna sağ olsun. Nirde bolsaň adamdan käri öwrüne ýigrenýärmi? Käri öwrüne ýigrenýär bolana okýar. Ýigrenýär bolana okýar, öwrenmeli. Näçe köp zat bilseň, näçe köp okasaň, inne hedil internet bar, bir tapar. Kän o variant okuma öwrenýär. Mümkinçilik kän. Şoňsem size köp sag bolsun aýdýan tiň yeňil bolmadyk zähmetiňize sag bolsun aýdýan, janyňa sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, ýurdumyz güllesin, ýaşlar indi geljek ýaşlaňky da. Ýa-ni arkada Serdarmyzyň kitabynda ýaşlar watanyň baýanjydyr. Watan. Şoň üçin dänim biziň döwrümiz başgarak boldy. Indi siziň döwrüňiz häzirki ýaşlaň döwrü. Kompozitorlardan diňe Nurhan Mehmet bilen işleşýärdiňmi? Kompozitorlardan Nurhan Çağıram vardı, Çağrı Nuremç o vatlar kompozitor Sayudyň başlygy diýip. Aman ağaç kuwady. Çağrı Nurum vardı. Wölüm kän kompozitorlar gatykän, güýçli kompozitorlar bardy o döwürlerde. Onu görürler garrady da soňra. Nuru bilen şo taýda Nuru şojaş 10-nji mikroraýondaky jaýyna Türkmen tehraty döredi, şol aýdym döredi. Ay bir soňja jaý bir kiçirak keçeti vardı. Biram duýspalny bir nemesi vardy. Oňam aşagyna olmy goýup da aýagy ýokdy bar. Aýag edip goýulna. Şo taýda ýarly hudaýnyklar, ýazyjylar gelýärdi, Gurbanlar, Nuryň öýdi, Orabiýeli berdi, dirijorlar, ýarly Bayram, Baban Nanow şo taýda oturulýardy. Annelerde Attanowa bir aýdym ýazyp beripdi Nury. Dutar çalýan ahbat çal, dutar çal kaptanlar bir deprek çalıp çağadır çağa dip raýdym gitdi. İýdi. Çağadır çağa. Durmuşum gülü çağa, näme çağa, ballan erkana çağa diýeni. Odan şolaň diýdi, haýsy diýdi, gawat gelse diýdi, şonu diýdi, aýt berdi Moskwa orkestrlerini diýdi. Ýa-da menem şu iki agaç diýen sözüni allymda, şol çağa sağda tanıdım, aýtdym ana.
şeyde olamır meşhur aydın bolup gitdi. Ay halka nereye bir yeňiljek saat diyor. Teatr yeňiljek çağılan saat yeňil ýöne manyda gatdyr. Guloklamyda galypdyr dekäç. Ağaca bakar. Her aýdyp berje onu. Aýdyp berje. Bolmada men aýdýar aýdyp. Onu aýdymdyň näleňmi? Hormatly mugallimler, öğrenciler, enatalar. Tamam. Gurban nazar Ediýewiň 4 sany gyýdy bar. 4 gyýdym 4. 4 sany gyýdy bar. Ogly ýok. Onsoň bir gäwürsiň düzlüğüne çykyp Allah Taaladan ogul dileýär. Ayalymam şu wagt göwreli, şu ayalymyň göwresinde çağı ogul bolar. Menem oň adyny Serdar da harnypdanym. Gurban nazar şuňa alaky nemeler bilen bir goşu ýazýarda, Serdarym dep. Odan doğrudanım ogul bolýar. Ýöne Gurban nazaryň özi görüp bilmeýär onu. Görüp bilmeýär. Şol häzir ona aýdyp berjekdi Serdar Aktaky. Ýöne ondan öň 4 sany gyýdy bar. Gyýdylaryna wesiýeti. Gyýdy maşgala nähili durmuşda abraýyn saklamaly, nädip maşgala bolmaly, nädip abraýyn saklamaly. Şu 4 gyýdym depden bir aýdym, mar şonu bir aýtjak bolýar men häzir. Birin ardım, amadım, seheremlerim, dört direğim, dört takılım, baygam, bakarım benim. Ihlas bilen dileyen, yüreğim, benim ayım. Sevgim dünyada ağabey, müyesseresin Durmuşum alalaşım, yöne ara düşünsede, orun beri kalbime da, dudar duman düğümüde. Yiğit gibi bir erkek, ilimim hoşu bolup, adılar abraylar bilen, bir harparım başı bolup. Ihlas bilen dileyen, yüreğim benim ayım. Sevgim dünyada ağabey, müyesseresin
müyesseresin layık. Tamam. Meyitlerine beriyen vesiyeti şeydi. İnni yankıl serdarıma edip bereyim size. Oğlun tek dünya inmeyen kaş koşkuyunu yadı ya. Yer güneş atakta, ayda ağıl atakta. Kara olsa serdarım vakti kapatakta. Günler aylara bakar, ayla yıllara bakar. On sekizli doları serdarım atasıda. Zahili yaşında ışık kaynar gözünde. Oğlanın kıyıları seni görerek yüzünde. Yar gelir yarına, gelim gelir yarına. Sen bana al bakarsan vakıf bakarsın yarına. Sen bana al bakarsan vakıf bakarsın yarına. Kışyada sesin boşa, bahar kösük yetişen. Gelin kaynım kavağı, arasına yeni kavuşur. Malın gövni yağlarda, lalın gövni kötede. Benim gövnüm sennede, senin gövnüm güllerde. Yükleyen şehit bağla, partilerimi bil bağla. Bana kendin yürekten, kapım oğlu bol bağla. Zoramın uzun yeri, bana gelin var. Gelin var köylerim, men tonum var. Taş ola düştü yan, kış olsa kalır. İlki gelen yad eder, sonra yatlar ayarır. İlki eline yad eder, sonra yatlar ayarır. Kimseler kah vurdunu, kimseler halk derdini. Derdini ben götürürüm, sen götürmeyil derdini. Bugün yol varım, vardır adam mıdır? Kötü yolum kötü, vaktan bilersen yazarım. Kötü yolum bülbülün, son bilersen yazarım. Serdar beni.
dostum var, kompozitör dostum. Aha. Dangatar Hıdırov diýerler ona. Oo, daňa tara. O Dangatar Hıdırov'un sazyna özgöleri dinledim diýär. Gurbanaların sözlerini özgöleri dinledim diýip aýdym maşana aýtdy. Menden başka farklı var bilmedim. Yönü hayatına dünyanı farklıların söhbetini dinledim. Yönü hayatına dünyanı farklıların söhbetini dinledim. Yarın ay ölümden muhafaza yar yetmiyor. Yönü tiyatrolara çıkan yere gözümden aydınlığı dinledim. Yönü tiyatrolara çıkan yere gözümden aydınlığı dinledim. Oğlum yakı dünya, benden başka farklı var bilmedim. Yürü ot başında dünyanı, farklılar köpekleri dinledim. Yürü ot başında dünyanı, farklıların köpekleri dinledim. Tiyatrolara çıkan yere güdüğümden aydımını dinledim. Ilmıdan ayrıları dinledim. Birinin beyninin şeydim dinledim. Ilmıdan ayrıları dinledim. Ilmıdan ayrıları dinledim. Tamam. Akarışın parkıyor iki tinem dünya, iki tinem öder başın tibat yerlerde taşta verip vana ötesiner yeter.
adam gıynatıra o kenarı boğdiye boğ ağlarım gıynatıra akar derine arı bir teşneye ayfi kenar boğdiye ağaçlar bekerene Örütü gayrâbe Balteri aler köle Şepkena sabahları Tavanları dörsenin Tavanları dörsenin Tavanları dörsenin Seyrarken kuşalarla aşk baba Allah şan gelin vermedi Lölül günüm vakit öz baba Seherler yandan ya Dağlarımı bana Aşka bak Seherler yandan ya Dağlarım bana Aşktır şehrine aşk mevazda Çarpasın bakardır lan oturmuşlar Sana mehman yeten yakında Razda Tutroyu aysen hala Dullarımı bana Aşka bak Dedemden yan Ağlarım bana Mülküm bedektir huvalı Bağla Bir amaratlar temil otoğlu Temil uğran sürtüm baş geçe Çağla Bilbiller şeyda ediyen Yağlarımı bader Aşkla bak Bilbiller şeyda ediyen Yağlarım bader Aşka bak Değerler yandan ya Ağlarım bana Çıktan firala Kıbbın zehrafi Ağlar günleri Aşk firate
Eşim tibaten Vayyar hayrana Eren dağlarında Yirin yerleri La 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 Hey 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 Kara bulut gel Emine çöper Aratman gürler Yeterim Dağlardan bir akar Yere gün çıkar o Bir gelin doğruydu Lihan çölleri Dağlardan bir akar Yere gün çıkar o Bir gelin doğruydu Lihan çölleri Lay la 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 Lay la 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 Hey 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 Yağışı yaraşan Yaylan yarına Gerçeklerden değil Aşk bilina Teten başı tutan Kızraklarına Ayrar illerimi Şirin dilleri Teten başı tutan Kızraklarına Ayrar illerimi Şirin dilleri Lay la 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 Lay la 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 Hey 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 Oh Hey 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 Moskvada okuyup yorken şumar teyadaydım madetlerin bayramda şu notasını verdi. Ondan anne verdi da bahar yatlaması deyip yazıptır. Ay 8 kuplet daha var. 8 kuplet daha var. Onun var tempem hayal olandan var. Onu hemmeden aytacak olsan barıptan 10 minut daha ol ya da 10 aydım hiç vat 10 minut bolmalı ya aydım. Uzak kolunu 4,5 bolmalı, 4,5, 5 minut bolmalı. Ol hemmeden aytmak mümkün değil. O zaman benim ayırdım bir kuplerden, 3 kuplerden ayır. Şol aydımı aydıp vereyim size. Dağlar geçti yüzümlü Yine başım başa eğildi Çıkabilmem yatladan
aylar yıllar kış yağlı. Yeni bahar tepeleyer çalmadı. Hayfiyana alıp gitti aklarlar. Kanatılır güllerim nağmasın. Bir yazım, bir sar, bir ak. Elim başar yaşlıların yoluydu. Görüptün sen bizim mınay küçüğe. Al dillerim toynuma yarıydı. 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 Oh yarıydı. Bilmem bu uçak yeter başıma. Aklarlarım ah yere düştü mü? Yanıp kıyıyan kursağıma göğsüme. Yine könü sevin könü düştü mü? Bir yazım, bir sar, bir ak. Elim başar yaşlıların yoluydu. Görüptün sen bizim mınday küçüğe. Al dillerim toynuma yarıydı. Oh yarıydı. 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 Al dillerim toynuma yarıydı. Şuun hormatly tamaşaçylar, Kamil Bilim Oku Merkezining dinleyijileri, enahtalary, mugallimler bilen bilelikde Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulty Ataýerli Garyadiýew bilen özara dörejilik söhbetine tamaşa etdiňiz. Ataýerlagy dinleyijileriň adyndan, mugallimleriň adyndan, enahtalaryň adyndan gelip beren gadakly gurrunlaryň üçin, azaýyp aýdymlaryň üçin köp sag bolsun aýdýas. Gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman serdarmyň saýasyny elimde ama o vaadınız belirtten yanlanıp dursun. Tamam. Nereden tamam. Tamam.